protestleri basıp yatırmak, jogapkärçilikden gaçmak üçin suwutlaryň garaşsyzlygyny gowşatmak bilen Ýewropadaky we Merkezi Aziýadaky hökümetler adamlaryň hukuklaryny goýýarlar diýip Halkara Günä geçiş Guramasy 2019-njy ýylda regionyň ýurtlary boýunça çap eden ýyllyk kasabatyny aýdýar. Orsiýet we Hatay Merkezi Aziýanyň we Günnäwür Ýewropanyň esas syýasy we ykdysady oýunçylary bolmak bilen halkara adam hukuklary ulgamyny we onu goramaly guramalary barha beter ysgyndan gaçyrmaga çalyşdylar diýip kasabatda bellenýär. Belarusdan Kazakstana çenli ýygnanyşma gadatlygy gadaply çäklendirildi. Azerbaýjanyň we Orsiýetde parahatçylykly ýygnanyşyklar polisiýa doňtorlugy we jenaýat jogapkärçiligine çekmek bilen garşylandy. Sewitdäki ýurtlaryň hiç birine söz, pikir aýtmak adatlygyna garşy edilýän hüjümler kemterlik etmedi. Türkmenistanyň häkimetler has öte geçdiler we adamlaryň öz watanlaryna şyltak atmaklarynyň öňüni almak üçin olaryň daşary ýurtlara syýahat etmeklerine hem gadaganlyk girdiler. Birleşmek adatlygyny bogup sakladylar. Ykdysady we has giň özgörtmeleriň alınıp barlayan ýurdu bolan Özbegistanyny adamlaryň gynalmagy we beýleki nädowur çemeleşmeler dowam etdirildi. Bu ýagdaýa garşy çykýanlar öz guramalaryny hasawaldyrmakda bürokratik bökdönçliklere sebäp edildi. Kyrgyzstanyň suwutlar etniki özbek, adam hukuklaryny gorama uğruna eden tagallar üçin adalatsyz suwut edilen we 2010-njy ýyldan bäri türmede oturan hukuk goraýjy Azimjan Askarowy ýene bir gezek ömürlük tutsaglygy tasdik etdi. Özbegistanyň raýat aktivistleriniň häkimetler tarapyndan bir gözegçilikde saklanmagy dowam etdirildi. Protestler hakynda ýazýan dinan bloggerin zor bilen ruhsat sahana ýerleşdirilmegi bolsa gorkunç, üýşendirji bir asarat boldy. Şeýle de hasabatda häkimetleriň başgaça pikirlenşiň islenlik görnüşini gadaply basyp ýatyrmagy netijesinde Türkmenistanyny adam hukuklaryny açyk goramagyň düýpden mümkin näderligi aýdylýar. Kazakstanyň raýatlaryň parahatçylykly syýasy protesti we häkimetleriň ulanan repressiw çäreleri köçe protestleriniň sanynyň köpelmegine alyp geldi. Bu köpeliş hususan Nursultan Nazarbayew öz prezidentligini Kasym-Jomart Tokaýewa geçirmegi kanunlaşdyrmak üçin ilk saýlawlary çagyryp esasy ýetiýarlyklaryň ählisini öz eline alyp galanyny görnetýän boldy diýip adam hukuklaryny goraýan Halkara Günä geçiş Guramasynyň hasabatyny aýdylýar.